Esenlikler, awdyly sagatyňyň ýurtdaşlar. Şu gün ýene siz bilen buluşýan, siz bilen düşünjelerini paýlaşmakçy Milli Halak Etiş Komitetining hökmünde halkymyzda bilgilerimizi paýlaşmakçy şeýle bir ýagdaý bar, Russiýadaky ýagdaý barada gurulmak etmekçi. Ukrainanyň dronlarynyň hüjumynyň netijesinde Russiýada NPZ-ler ýani nebti işleýän awatlaryň agyr ölegine agyram berildi, ýani zarba berildi, ýakyldy, ýok edildi. Bul mendiň aýdamak dünýä medeniýetine aýdypdyr. Dünýäniň agyr medeniýetlerinde da habarlarda da özüňiz görýänsiňiz. Bulam näme getirdi? Birinji bilen şu wagt hasyl döwri, hasyl ýygnama döwri Russiýada buğdaý, arpasy, merjimek diýip azyk önümçiligiň ýygnama. Ondan fermerleriň toktatdy işini, et, süýt önümçiligini. Bu näme diýmek? Ertek gün ýakynda azyk kıtçylygy bolmaklygyny. Bunu men aýdamak diňe meň düşünjem däl. Bunu Russiýa hökümeti özüň görkezän adamlarym kartoçka ýani Türkmenistandaky ýaly paýok ununy geçmekligini maslahat etdi. Un bolar, duz bolar. Paýok geçmekligini öňünden taýinlikli bolmaly. Ene öz propagandistkalar hem bardyr. Planjy ýyllar kartoçkada ýaşadyk, ölmedik, alyp çykdyk diýip. Ene Solovýowyň nemesinde gurulmak edýändirler. Solovýow taýyn diýip bir ulaşkan. Ondan benzinin kaççılığı yani barca önümden halkın önüne gelmegin yani mağazinlara paylanmağı onun vaxtını kesýärler. Benzin yok, ulolara, dizel yok. Olam kesýär, barca olan mağazindaky önümler gymmatlyya, garaz azalyp başlaýan, sosial medialara siniriň belli şäherlerde önüm yok demelerde. Aga su problemasy ýüze çykyp başlapdyr. Biziň türkmenlerimiz bar da işläp duran, okuw diýip çykyp gidenler, iş diýip çykyp gidenler, ana şolary bir duýduruş hökmünde paýlaşýanlar şu videony. Şöyle Russiýanyň basmalyjylygy, Ukrainaga garşy basmalyjylygy söwüşin gornamanda birden halklar hakyna tutma diýip birde aldanmak etdiler, birde zorlanak edeni öz türkmenlerimizden hem medialarda paýlaşylanlar. Nähilýärde näme üçin biz oňa düşüp bardymy, ýa öz isleglerini bardymy, hemme zatlar paýlaşylýandyr. Ýöne näme bardyr? Ene belli bir institut var, Amerikanyň uruş öwrenişi institutu var. Şonuň bir çap eden makalasy var. Onu öz kellesinden ýa-da öz düşünjesinden ýa-da isleginden nimeden ok ortağa çykaran ok da Russiýadaky emeldarlar bardyr, bürokrat diýip özüni tanadýanlar. Kremlinde işleýänler, ana şolaryň edýän hereketlerine syn edip şöyle netije gelipdirler. 18-20 sentyabr aralykda Russiýanyň Dumasyna ýani parlamentine saýlawlar bar. Şu saýlawlardan soň Russiýa umum mobilizasiýa elan edip bilerdi. Mümkinçiligi bar, ýani ortalama 500 000 adam toplanıp biler. Mobilizasiýa bolanda sana hak yok, hashtag yok, hakyna tutma yok. Mecbursun gitmelisin diye. Ondan soň bularyň etjek bolan işleri adatdan daşary ýagdaý elan edip yani institutun aýtmagyna görä adatdan daşary ýagdaý elan edip yani halk gitjek geldi, aýlyk berjek geldi, etjek geldi, otayda boşuna öljek geldi, Ruslan ağacı olmalı.
belli derecede gözler açıp başlamıştır. Şoňa garşylyk edip gaçany bor, ony bor. Şo zatlar halkın hereketini çäklendirmek üçin adetden daşary harby ýa-da girmek ýalar ýani. Bu näme diýmek? Gerek bolsa polisle tartışdyň diýer, gerek bolsa administrasiýanyň ýani häkimetin aýdan etmediň diýer, işin gerek bolsa mejburi uşa gitmelisin diýer, okuň gerek bolsa uşa gidip gelmelisin, meselem 2 ay gidersin, 6 ay gidersin diýip bir kontrakta bol çekdiler, mejbur etdirdiler. Sen olsan näçe gün ýaşajagyň belli däl. Institutlaryň öwrenmegine görä ortalama 22 gün ekeni. Bir sany Rus tarapyndan Ukraina töwüşe giden, basbalçylyk töwüşe giden adamyň ömrü 22 gün ekeni. Şonuň ýaly bärinden soň mediada paýlaşýan men aýdamok, paýlaşýarlar. Başga ýurtlardan kän gidip öler. Öne Kazakstandan bir garaşsyz jurnalist paýlaşdy, maglumat paýlaşdy. Ukrainaň öz proýekti we açyşyt. Şo taýda Türkmenistanyň, ýani Türkistan bolsun, beýleki Afrika ýurtlaryň bolsun aldy bilen ertelýändigi, käýatly zor bilen ertelýänligi, güçlü olan hatta Türkmenistanlaryň bir näçe dogry däl resmi maglumatlaryny paýlaşdylar. Kim öleni şo taýda söwüş bilen atlaryna çäle paýlaşdylar. Indi we türkmenlere näme umumy mobilizasiýa täsir edermi? Elbetde täsir eder. Sen okuyan ekenin ýa işleýän ekenin dip garap durmaz olar. Ya başka yurttaş hökmünde diýmersin. Türkmenleriň agramly bölegi dokumenti düzgün däl ýagdaýynda, gaçak ýagdaýynda. Bulan bahana, içerik almana diýen bahana, ýani kanuny daşary yurtda kanun daşary ýaşaýar ekenin, işleýän eken dip bahana bolýar. Mobilizasiýa täsir eder. Şoň üçin yurttaşlar çıkmaly, Russiýadan çykyp gaýtmaly. Indi hat beterleşdi. Eştiýat ýurdun içinde ölüp baranlar hem var, yaralanyp baranlar hem var. Bu ýagdaý beterleşjekdir. Türkmen üçin näme üçin aýtýar? Yurttaşymyz hökmünde, borjumyz hökmünde, halkymyz öňünde başardığımızdan hizmet etmek hökmünde ýagdaýlary hatta açıklamak üçin bu Russiýanyň ýagdaýy türkmenler üçin gün-günden beterleşjekdigini, wagt çykyp gelmelidigini aýdyp ýatlatýar sizlere. Ýagdaýlar şöýlerak, bularyň propagandisti kanallarynda ruslaryň Simonyan diýip bardyr, Solovyov diýip bardyr, garat kän bular. Kynçylyklary, ýani öz eden işlerinin netijelerini wagtlança kynçylyk hökmünde ana geçer, mana geçer. Ana Türkmende şükür sözi ulandyrýandyrlar. Şükür edin geçer, tawr edin geçer diýer. Şonuň ýaly propaganda diýip aýdylar. Şonuň üçin başyma bomba düşmedi. Biziň ýanda ýarlanok Walber ýarýarlar, Azon ýarýarlar, Lentan ýarýarlar. Meniň işim bar diýip arkaýyn bolmaň, men jan bar, aranok diýip arkaýyn bolmaň, ertek gün siziň başyňyza geljekdir. O görmekdir. Sebäbi umuman deredemizde Gazprom, Nevit Gaz'a seredýän korporasiýalar bar. Biri Gazprom diýeli, Russiýa döwletine degişli agramly bölegi. Şonuň işleri durdurdy. Näme üçin sanksiýalar, Nevitin taty bilen ok, NPZ-laryň baýlymady bilen ok, işledi bilen ok. Ulu korporasiýada önünde kiçik büňlerçe, ýüzlerçe kiçik karhanalar hyzmatynda durýar. Olaryň
Ulu Gazprom dursa, küçük karhanalar otomatik şekilde olurum durmalı, öyle işsiz kalıyor. Yani Wildberries patlattılar logistika. Sen önüme mal bilen o birden adam işsiz oldu. Şöyle birden bir günde täsir etmese de belli bir wagtyň içinde täsir etýär, öýlen galyjy täsirdir. Onun için wagtynda çıkawering, Russiýadan gaýda bering. Enatalar size de değişli, çağalarımız canını sağmay, durumunuz ýagdaýyňyz nähili, çağalarınızın canı gerek olsa, özü gerek olsa çağalarınızı çekip alın. Oğullar gaýdylar, ýaşlar, sen enataňyzy alat etmesin diýip yalan sözlemem. Yalnız canım sağ birin yanında yarlanok diýmem, birin içinde täsir etsenok. Bolşýaly aýdyň bir-biriňle aýdyşyň diýişim. Alat etmesin, enamatam alat etmesin, vay çağam alat etmesin diýip üstünde durman geçmem meseleni. Bu täsir bugün olmada erti täsir edecektir. Erti mobilizasiýa başlayan nädende çıkacak diýende de çıkyp bilmersin. Halkın hareket etýän ýerler nire? Avtobus durulgalary, wagzallar, demir ýollar, aeroportlar, otaýlar patrullu zatly gezejekdirler, FSB diýer, polis diýer, şolaryň güýçlüğünce işgärleri her türlü bahana bilen sizi urşa mobilizasiýa goşmagy mümkinçilikler bolýar. Adatdan daşary ýagdaý, otaýda öz şu wagtky beren anından beren karary güýji ýörýändir. Güýjü näme? Sen gaçaksyň, sen bu şekilin ýok, sen bu şekilin ýok. Garaz wagtynda çykyn. Hullasy enatalarym oğluňyzy gaýdyňyz iýden hakykatdan enata bolsaňyz janyňyz dogran bir dünýä getiren perzendiňiziň saglygyny isleýän bolsaňyz iýde dolap alyň çaganyňy. Şeýlerak ýurtdaşlar. Sağ olun, sağlıkda görüşelim.